والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. والله تبارك وتعالى asmanın baran rahmetini nazil etti. Pes şon vesilesi bilen quru bolan yeri sebz-i xurram etti. Tahqiqçı işte alamet ve nişana bardır. Nasihatni kabul etmek için eşityen adamlara. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. Ey Müslümanlar! Tahqiq sizin için hayvanatlarda nihayette ulu ivratlar bardır. Size içer yani bazı hayvanların qarnın nakılattan tedek bilen qanın arasından halis bolan süydü içiriyar ki içyanlara govara bolup ve yutmağı asandır. وَمِن ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Ve size iyidiriyarın hurma bağlan mivalarından ve ödümlerden keşondan mest ettiyen şaraplarını ve pek rızıklarını beceriyanız. Tahqiqçı zatlarda akıl cemaatler için alamet ve nişanlar vardır. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. Ve sen perverdigarın balın sinegine ilham etti ki dağlardan ve bağlardan ve adamların asmana kaldırıp sizi beceriyen zatlarından öy tutunsun deyip. ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِن بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Ondan soň şoňa aýtdy: her no miwelerden iyi. Ondan soň öz perwerdigaryň ýollaryna gir ki ol ýollar asandyr. Balsyňyň garnyndan renkleri muhtelif bolan şaraplar çykar. Şonda adamlar üçin şifa bardyr. Tahqiqçy zatlarda fikr etýän jemaatlar üçin ulu nişanalar bardyr. وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ ثُمَّ يَتَوَفَّاكُمْ وَمِنكُم مَّن يُرَدُّ إِلَى أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ قَدِيرٌ. Ve Allah tebarak ve taala sizi halk edip yoktan bar etti. Ondan soň sizin janyňyzy alar ve sizden bäzilerini nihayette hakir bolan umra ilter. Yani qarrylyga ilter. Ta bir zat bilenden soň inni zat bilmesin deyip. Tahqiq Allah tebarak ve taala bilýändir we nihayette kudretli zatdyr. وَاللَّهُ فَضَّلَ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ فِي الرِّزْقِ فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا بِرَادِّ رِزْقِهِمْ عَلَى مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ أَفَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. Ve Allah tebarak ve taala bäziňizden rızykda artyk etdi. Pes rızykda artyk edilenler özleriniň rızkyny öz golamlaryna bermezler. Ta şolar da şoň malyna şerik bolup malla rızykda deň bolsun diýip. Pes özü ýani bir insany öz maly mülkini şerik tutmagy ýaman görýän adam Hudaýyň mahluklaryny näme diýip Hudaýa şerik tutýar. Bu zat Hudaýyň nigmatyny inkar etmekdir. Aya Hudaýyň nigmatlaryna munkar bolýaňyzmy?
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. والله تبارك وتعالى خلقت sizin üçün öz jinsiňizden hatynlaryny we halgatdy sizin üçün hatynlardan ogullaryny we aktyklaryny we size pek zatlardan rızk berdi. Aya batyla iman getirip Hudaýyň nigmatlaryna kafir bolýarlarmy?